Jabby başlyk degen bolgan Krupskiý sowhozda. Krupskide, bize ýakda, demir ýoluň arýaky. Unda ýaňky Jabby başlyk degeniňiz kim pagta atyza çykyňla hemmeňiz dep geledi ekende, onsun pagta atyza çykyp bilmeýin, geç galyp gitgen ne bolady ynam aýal maşgalala. Ne üçin dese bula 6-7 çenli garaňky düşünçeli pagta termeli. Gelip hem kir-kimir ýuwmaly, çagalaryny ýemekini ýapmaly, nan ýapmaly, un arasynda gijesi bilen uhlamin, daňda uhlap galady, un näle bolady. Şu şuny bir hatyn şunda etdirip geç galyp degen eken, ýaňkyny nege eşeke ters mindirip, ýa jabby başlyk. Men ýüzi kara boldum, ýüzi kara boldum dep, üç merte oýlan pagtada atyzyny dewer ekeni dep, Zorlap ýüzlerine gara sürtüp, şunday etip eşeke mindirip aýlantyrady eken. Ine bu han bu başlyklany etdi, onuň işi bu. Dirimi şo başlyk dirimi?